dine barada yüzlerçe, müňlerçe rewayetler bar. Adam ogly kim akyl bolsa da bilýär. Dünýäde eniden meýik keramat ýok. Emma barbyr ol dany rewayetler bilen eneleriň hormatyny beýgertjek bolýar. Qadim zamanyna bir aşyk magşuk bolupdyr. Yönücan bütün dağlar, dağların başına ak karlar. Hemme senki. O dağların üstüne alelwan gullan hemme senki. Asmanna ak bulutlan hemme senki bolsun. Yüreğimem senki. Bir uçup baryan ak kuşlar. Olurum senki. Hemme senki. Anha Ferit, bu su damcalaram senki. Beýdip görmedi haş diýen. Men sen çyn ýürekden söýýän ahry. Dogrudanım. Howala, Söýýäň da onu. elbetde. Bar onunla gitti ejeň ýüregine getir. Näme? Näme eşitmediňmi? Eger söýýänliň çyn bolsa, bar gitti getir da ejeň ýüregine. Hani söýýän ýadyňmy? Näme boldy? Ýatyň okmy? Eger söýýäniň çyn bolsa, ejeň ýüregine getir. Ejeň ýüregine getir. Hudi, hudi, oşlar gaya dağışlar. Yaradanı yalvarlar. Gelin oğlum. Ejeň ýüregine getir. Ece. Yaramazak bolýar. Dönüm. Sen nerede? Dönüm. Oğlum, yıkılaydın bana. Seretap bol, bir yerim ağırdaydı. Cahmala. Dönüm. Dönüm. Sen nerede? Dönüm. Dönüm. Mukaddes ruhnama hakkındaky düşünjämedi hasam çuňlaşdyrmak. Köp okan köp biler diýipdirler. Geçen sapar mukaddes ruhnamadan biz
iki tane oğuz doğunları baradaky rowayaty gurrun merersipdik. Kim şu rowayat ýatla biljek? Tuğuleme, berekella. Mugallim men aýdaýyn. Yok Serdar, sen geçen tapar jogap berdin. Mehrijan, Iki oğul doğany baradaky rowayaty şeýle sözler bilen başlaýar. Ey, kim var berde? Adam mami. Eşdiýäňmi? Kim var berde? Bayramjygym ağlama. Sen näme gorkýanmy? Korkyan. Sen näme meni maskara etjek bolýan ha? Korkma. Yanında men mara ağlama. On tamam kakam elmi dama bize aydardı. Oğuz çağız hiç açan ağlama diyerdi. Gel ikimiz Ecemin aydışıyalı oturup arkalaşalı. Gel. Yerine etti. Arkanızı mı? Havva. Hop. Hop. Nahar gelli. Şula bolayday. Sağ ol ağam. Sağ ola. Eşdiýäňmi? Bayramjan inim. Şu toğrukda bir Türkmen bar ya Allah. Türkmençe aydım aýdýa. Aydım kim aýdýa? Kim ol adam? Men şuna kara oňaltyp bersene. Ýöne goýul gatyra gaýsyn. Biläýdiler janymalaryna. Siz hak işediýäňiz, äri işediýäňiz, hak işetseňiz hak siz halar. Oý oğul, sen diýen bolsun. Allah siz ýalkasyn. Adal ağam yankı söyler. Kim aydardı? Atamarak? Yo, Onno. Kakamarak? yo, Onu kim aydardı? Ecemcan. Ecemzanı gorsunmayla. Sen näme ýene başladymmy? Ejilejek bolýanmy? Yok, men ağlamak, yok. Türkmen hiç haçan müzdürýän näler? Adal ağam söyler. Kim aydardı? Atamarak? Hawa, Hiç senin ömür. Hiç senin ömür. Hiç senin ömür. Kararim derdüsüne kayta arttı ağlarım. Dayı, uşağı diyen aydım amay, dayda. daýy, gazal aýt, gazal. Havva dayı kazalay, day. Emir bolup bir barım Allah'dan inni görmükem vatanım seni gelsene göğe doğun yali yanı enedin bar
garip söyür mükem vatanım seni gelden Tomu yaz bilen bahari kışlar gel kışlar Ana, bular o ödeşiklerini giyindirendir. Men sizin atağınızdan aralım. Sizin atağınız bilen men 3 yola tögüştüm. Üçüsünü de eciz geldim. İnnete yigit çıkıpsınız. Yönümen size nesim ağır ya. Men öz elime tomoşa özgözük. Men sizin her birinize hancar veririm. Uruşun. Haytiniz yengseniz, şolom öýüne gaýdar. İneyim. Men senden köprek yaşadım. Şoň üçinem dünýäni senden köprek gördüm. Erti uruşda hiç gel çekinmän hanjar urgun döşümde. Sen diýer galyp ene tamydyr begenler. Olaň aglamakdan ýaňa kör bolan gözlerine şuglat. Dünyada yaşayışda Allah'ın veren ömürde süýüjüdür. Ýöne onda adı doğunda atsa yoktur. Men seni öldürüp, dünyadan lezzet alıp yaşap bilmen, yer baskılap gitti. İneyim. Akıl eyle. Egerde ikimizden birimiz diýer galyp barsak, ýene tamynyň göwüni azajygam bolsa injalar. Olaň aglamakdan ýaňa kör bolan gözüniň biri ruşan bolar. Ona sen meni öldür. Yok. Sen ýaş. Sen gören zadyň yok. Men bolsa senden 2 ýaşly. İkimizin hem gözümüz açıp, aklımız yetip gören zadymyzdan nan. Şoň üçin hem sen hem men hem köp gören zadymyz yok. Gow sen meni öldür. Sebäbi sen ene tamyzyň gözüni açyp ilkinji gören perdendi. Amen bolsa. Wah inim. Bardada üçün. Sen enemiň atamyzyň körpesi. Olaň ähli söýgüsi, mehri, saňa diňenler. Öldürmeyim. Ata-babamyzyň Hudaýdan dilen bir adalaty bar. Öň gelen öň gitsin. Soň gelen bolsa soň. Öldür meni ineyim. Yok. Men kabylyň gününe düşüp ýaşap bilmen. Deleliň ýarynyň gaýdan peýda. Bütün ýitirenden ýartyn ýitiren ýaxşy. İkimizden birimiz diri galdyk. Ene tamynyň iki bet batçylygy bire geler. Olaň kalbyna iki gowuryň deregine bir gowur galar. Wah, takdirim şeýledir de. Ýoksam oğudlar nire, benim munmazından oturmağımın nire. Gök Tanrı'da kapır düşmanı taraf bakanlar. İkimiz dünyadan misal alary. Güýçli ölürýä, ejil ölýä.
kimin ıkbalyny ölmek bar bolsa, onu Tanrı yazanlar. Urşaly, goý düşman hediletsin. Çödün. Aliyan. Näsen ama? Halo. Başlan. Bolmayayım. Öllür. Aman koyma öllür. Öllür diyen. Öllür. Öllür de. Öllür. Yok. Öldürecekler. Öllür. Yok. Min arkama. Gidelim. Gitti. Tutun. Ne emettiniz? Getirin çaldırak. Atı, atlı bira geliyor. Böyle yani arkadaşım. Kim gıyı? Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Bir gecelik mehman alır mısınız? Bir gece değil. Gerek bolsa 10 gece dalar köşe. Vah oğlum. Dine mıyıkman nel? Biz seni oğulluğum alar. Ağam. Öyümüzü tögellik. Biz dostluk, doganlyk diýäris. Aslynda dostluk, doganlyk bir-birine gaty ýakyn gymmatlykdyr. Oturay Mehri. Mukaddes ruhnamada Perzent edebi diyen bölüm var.
Şonunu perzent bilen enatanyň arasyndaky baglanşyk öz beýanyny tapýar. Bu hakda kim gurrun merip biljek? Serdar sen aýday. Mukaddes ruhnamada enata bilen perzendiň arasyndaky gatnaşyk baradaky rowaýatlar öňkü döwre degişli bolsa-da, onuň many mazmuny şu günümizde de wajyp. Günlerde bir gün atalogul padşanyň nökerleri tarapyndan ele salynıpdyrlar. Olaryň ikisem ogurlukda aýyplanyp jeza meýdançygyna çykarypdyrlar. Eşitmedim diýmän halaýyk. Her bir adam beýleki bir öýýal adamynyň zadyny elle girse, onuň gollary çapylýandyr. Kimde kim beýleki bir wennäniň zadyny ogurlasa, eden jenaýetine görä-de jezasyny çekmelidir. Atasyna 40 gamçy, oğluna da 40 gamçy. Kaka. Kaka. Şovurğulun yerine vurup duray. Oğluma vur degmeseňiz ben zor. Wah, balacığım. Meni gaty geň aldyrdyň. Ýaşuly. Özüň urlaryna ha mert çydadyň. Hiç dedim çykmady. Oğluň urdup goly agla berdiňmi? Buň sebäbi näme? Özüme degen gamçy tenime agyrtdy. Oğluma degen gamçy ýüregime agyrtdy. Bededin. Şeýle pikir edip bilen adam, şeýle duýup bilen adam hiç wagt dogrulyk etmez. Goý beriň bulary. Ada deýlen. Sultanım. Sultanım. Owa, näme mardyň bar aýdy ber. Sultanım. Sizin ýasawlyňyz maňa azar ýaman berýär. Günne aşa öz dost ýarlar bilen öýüme gelip mejlis kurap gaýymyň namusyna degip wejara bolup gidýär. Inna oni hezzetledi almenni adam almady. Ehli Yunanca zatlam kutordu sultanım. Sana tütemeden kim bolsa da, hatta men öz oğlum bolsa da jezasyny alar. Sen ýöne şoda ýus öýüňe gelse maňa habar et. Bor. Sen habar edemdesine, men nökerlemesem öýüňe bararyn. Men onu öz elim bilen öldürýäryn. Tanrı yalkasın sultanım.
Sultanım. Habar vermeye vurulsa dedim. Ruhsat duraydı ver. Habar versek sultanım. Şu bir hep yaza ul yine de geliptir. Hemmeğe de atlanın. Saralara sırın! Sultanım. Sen haram zadı değil. Sultanım. Menden gengirgen bana düşünýän ýaşuly. Yöneten meň bilen aýplaşma. Sen meň ýanyma bark gaýdalyň bäri bir döwüm çöregim agdym alamak. 3 günde pokurdamdan hiç saat geçmedi. Sen gurrun bilen zatlaň. Men ýasawulamyň edip biljek bir haýalygyndan has çöktür geldi. Eň ýamanam şol bir haýalygy men öz oglum edem Ulaýmandan guman öredi. Şo gumanym men halis maýyrdy. Geceleri uklava bilmedim. Şol üçünkü çeken gudavım hiç bir gudav bile deňer ýalyal. Meni şalyk tagtyna oturdan Allah Taala oňa kelgetmäge maňa tyýar berilen ok. Gelen nesme çyrany çürmäň sebäbi oğlumun yüzüne gözüm düştü. Atalık söýgüm erkimden üstün çıkar edi korktum. Çıra yakalarına bolsa bu kez zaplyk eden oğlum däldigine gözüm düşende bolsa egnimden maýyryp barýan ýukaýarly. Ýa-da uluň ýerde ýatan kellerine gözüm düşende süňgüme ýeňellik aralaşdy. Şoportotam 3 günüň açlygy bildirdi. Törewek hanım hakyndaky rowaýat boýunça sen nähili pikirde? Aýgul. Sen özüň nähili pikir edýäň? Törewek hanım taryhda juda tekebbir gys hökmünde görkezilýär. Tekebbir adam asliýetinde sowuk bolýar. Şoň ýaly adam hakyky söýüp bolup bilmez. Men pikirimçe ol Seýdistan hiç açanam söýenler. Hut şoň çynam ol Seýdistan ölme berýär. Söýýän adam gazaplan bolup biler. Seýdisy ähli zatda öz seýgisini görýär. Insanda da, sungatda da. Sebäbi şeýle üýtgeşik owudan binany gurmak üçin men pikirimçe hakyky päk söýgi gerek. Ol sen söz öz pikirim. Hawa, bu men öz pikirim. Men aýdýana Törewek hanymam Seýdi söýýär. Ýöne şagydy bolan soň bir çekinibirek durýar. Hakykatda bolsa ol Seýdisany ýüreginden söýýär. Sene mä tüz tekebbir ede kenin. Yaranma tekebbir gidelim.
Wah, seni yasan usta bilen oturup yürekten gürleşip olaýsady. Ýöne näme? Diýenim olaýam bu ýalançda. Hawada. Men bu ýerlere gelsem, aklym gidip ankam aşan ýaly olaýan. Köne galan her bir daşy bana bir da diýen ýaly bolup dur. Ýene men olaň aýdýan zatlaryny düşünmem. Ýa-da olar menden nämedir bir da gizleýän meňde. Törebe hanım zar çektirýär. Kim owadan imarat kursa, şoňa durmuşa çykjak diýe. Baýlymam ýardym berjek diýe. Yer! Ay halayık! Estim esmedim diýmänle ho! Könürwenciň sultany, parasatly hem adil törege hanım, iň owadan imarat kuran adama durmuşa çykjakdygyny aýan edýänlerle ho! Şol ustadan öz ustadlygyny görkezip, arzu edilýän gözel binany gursa, ony törege hanım oňa öz baýlygynyň ýarsyny berjekdigini aýdýanlarla ho! Bulan haýsy dost, haýsy düşman, kim bilýär? Ýülleri gülsede, yürekleri näme diýär bulan? Haýwan alasy daşyny, adam alasy içine diýlenini. Şu dronların her birinin göwlünde şa bolmak niýetleri bar. Arman Allah Taala maňa ogul bermekde. Oňa derek akylly başlygy da beripdir. Ola dogry gaýdym. Ýöne burazyp tekep bir diýmesen. Bolly. Ötekt. Arap ýurdundan Şahzada Ali ibn Husn Mübäri. Siziň akyl paýgasyňyzyň dabarasy da gaçdyn Törebek hanım. Men şalymy,
Yurdumy taşlap sen ýydyňa düşüp Aragystana gitmelimi? Yeri, näme dymdyň? Yok Doğancan, boljak zat däl. Hawa inniki? Sadreddin Teymiroğlu. Hawa ýaşuly. Sen näme üçin geldiň? Hanım, men berde birazcık altına getirdim. Ýaşuly. Näçe ýaşyňda? 69. Ýaşuly. Dogrujaň aýda aýsana. 79. Ýaşuly. Bizi öktüssolar gerek. Köşk gurmaga. Sen gowy gitdi, agtyk çoğuluklan bilen bol. Özüm garram bolsam, ustaçylygym zordur. Ýaşuly, ötägdiň. Men hoş sag bol. Bir kämin nazar buyukda känelgen wali ýigilmke. Bu näme? Mine haladım. Sen kim morsun? Men Seyit. Diýsen gözel zat. Ama neň näme? Bir heykel şagydy. Bu gyz bir näçe ýyllar men duýşumy ýeriýär. Men o gyzyň heykelini ýasadym. Ol ýöräni odan gyz. Men pikirimçe heykel şagydyny ýarasa gerek. Sen näme ony? Diňe duýşuňda görýärmi? Bir heykelim gözlerine çuňurmany bar. Men sözleşmän oň bilen guruluşyp bilýän. Owahan, men o ýydyňy duýşumda görýän. Sen näme kär edýän? Men uslu imarat gurýan. Sen gurarsyň binany. Törevel hanımın özüne vurulacak imaratı, Utlu kadının oğlu Seydan'ın yanlarına koy. Eşittim eşitledim dimemle koy. Halepam, men ertir bina urmaga başlayan. Siz maňa akbata beriň. Goýul maňa ruhy güýç berdin. Ertir tähetligin Taňryň halalyny. Binaçylygyň ähli sırlary saňa aýan. Bar Allah ýaryň bolsun. İşiň uğruna ýoluň ak, ýollaşyň hak bolsun. Ece! Ece! Näme bala? Ece eşdiýän gerek. Eşdiýän gerek çarşyň sesini. Eşdiýän bala. Ece, näme boldy?
Oğlum, beydi vemmir özüň oda taymak gomy. Sen o binany gurup bilmeseň, men onna ne ederin? Men gorkýan oğlum. Sen bir derek yere gaýga diýeňeje. Hemme zat gowar. Wah, ne bileyin balam. Men ene ýüregim bir zata sızýar. Wah käbä menim ejemjan. Men sana düşünýän. Ýöne men öňümde goýan maksadyma ýetmeli. Men o binany hukman guraýmaly. Daý can içeri ýal suw beräň de. Bolýa häzir. Mejigim. Daý o gyýdlara da eltäýeň. Bolýa, bere. Otur. Salamu aleykum. Wa aleykümesselam. Daý can, biz satyn alaýyn da. Wah men pulum ýok da. Men kakam tüccar baý adam. Siz bizi halas edin. Son kakam siziň bu ýaşylygyňyzy gaýtarar. Bir çykalygy tapsaňyzlar, ýoksam soň giç bolar. Men häzir gelýän. Sen bu enneler nire alyp barýaň? Aho, ýaşyt. Beýle bulara rehmiň ýan bolsa, gowsy satyn alay. Köşük. Haylada alıver. Özlerim yaş. Tağdın. Tüz. Men diýen wagtlarda. 2 dine 40 tümen berey. Öz alan yerim. Bor. Men häzir. Bolýa garaşyň. Sadağa olayın, nerkes gözlü yar. Sen perwana men perwana. Aşk kumarı urup başım sermes yar. Seni söýüp perwana men perwana. Käke yerip, kä bakar sen natuan. Ataşlı gözleriň yakar jadylar. Sensiň meniň başymdaky şazygam, ýanyp köýüp perwana men perwana. Höregim ataşdyr, biýgenim otdur. Yüregim tutoşdur, geýgenim otdur. Meni garyp görme, görmesen ýoktul. Senni perwana men perwana. Akvalym duşurdu sana ağöýlen. Älim oşor başyňdaky alöýmän, çemenim al, yüregime gan öýmän. Senni perwana men perwana. Şar gara gözleriň humar ağladyr. Sen merdessan, aşka humar halatyň. Yarym, seni meni Hudaý halasyn, ganyt ýaýyp perwana men perwana.
Ýan bulan çağlarda Yar seni gelmesi intidarın zar Bikem, yatan yok mu? Gülne? Sen? Bulaydımın ovadyna men yatıp bilmedim. Sen bu yerde näme işleýär? Oň tezi bikem, yatan ölüýnem diretjek. Menem yatıp bilmedim. Ol diýsen gowy diýip. Oň ussat kemi ýok. İçinizde canınız yok mu? Saltırak görek, saltırak. Saltırak diyen mesele. Utulluk bilen koyun, utulluk bilen. Edircek kolun. İyi de çökün, iyi de çökün. Hawa, gurulşyk näde? Näme ýeten ok? Hemme zat gowy şagydy. Kim zatymyz ýok. Yer onsaň, bugünler düýş gören okmy? Ýok şagydy. Men huşumda oň mehirli sesini eşdýän. Sen näme seredýän? Sen felaket. Ne sana? Sen kim bolupsyň seyreder ýaly? Şagydy. Haýyş edýän. Betetsňizler. Sen näme? Gorkdýanmy? Ýok şagydy. Ýöne näme de bolsa ol adama. Ýok Seyit. Olar gullar. Men gullam. Şagydy. Şagydy. Bir salym aýak çekseňizler. Haýyş edýän. O benne bir zady unutupdyr. Heyde güne uzak seyredip bolýarmy? Gün gözüň ýakýara. Ýöne bir hakykat hanım. Günem ýylda. Men ýüzüme hiç kimin seyretmäne haky ýokdur, o saňa da degişli. Meni bagyşlaň şagydy. Siz mamla. Götürün, utulluk bilen götürün. Sen näçe tekebbir bolsaňam, men öz söýgümi suwut ederim. Tuwelemesey, bugrun binaňa tüýs ýerine düşüpdir. Owo. Ol şagydyna yarasa gerek. Owo tuwelem. Şagydy. Guron binaňyz maňa ýarady. Hiç nenem däl ekeni. Ýönem gawarasy kiçirek. Maňa has ulusyny köşk ýal edip gur. Bor şagydy. Gödöller gödeli. Küýürlerin küýüri. Tamam ýakdy çigerde jan goýmady. Humaraly gözi hüýlüdir hüýlü. Meger menne dini iman koymady. Siz bikem ýene de ökde geldiňiz. Kim var? Bu men şagydy. Wedir senmi? Yer wedir, näme gep gurrun wa? Üýtgeşik dädelik ýok. Seyit öýden öksan gyrna galypdyr. Öýdem 40 tümen alypdyr diýerler. 40 tümeni? 40 tümeni alınan bolsa onu olur odan ýyllar bolsa gerek bikem.
Men bolmasa yine bir gedek gidip anklap gelýän Bikam. Yok, azar edinmeň. Gerek değil. Küst. Bikem, bağışlan. Yöne oyun bolýar da. Sizden ötünç soraýan. Meni bimaza etmek. Berekella wezir. Sizin sadık kulunuz. Men olary ýerinde ne bolsa da ökman tapar. Men onu size söz berýän baglalam. Ece, mene bu ikide edil öz jeylemňäli uğranşyp durun. Sebäbi sen ýürüjüň ak. Yok beyler, yok. Özüňizi daýsaňyzlar. Ol ýa-da ýörüň onda. De. Gullara bugün toylaýar. Edil guduz açan ýaly. Suud bilen ýaly deýinmi? Görýän weli bu ýigide misligine çydap bilmedi o. Meni ýeke oýun. Bikam bolmasa Siz boş. Sen samsyk Seyit. Beýsen men seni öldürne. Sen söýgüňem yalan. Asıl sen maksadyň maňa özüňi söýdirip tawyn etmek ekenne. Men taktyma eýe çykmak. Başarmarsyň, sen yalan söýgüňi puja çykarar. Dört san ul pencere yılla 4 patlaňy diýär. Hanım, ýokorsyndak 4 san kiçi pencere bir aýda 4 tepden aňla diýär. Oň aptalyndak 12 san ul pencere bir ýylda 12 san aýaňla diýär. Oň ýokorsyndak 24 san pencere 12 açyk, 12 ýapyk bir günüň dowamyna 24 saat aňladyp ol gije günni hem görkezýär. Oň ýokorsyndaky nagyşly beregleň içinde bolsa hanım 365 güni yerleşdirdim. Seyit, senem söýgüňi synamaga wagt ýetdi. Nähili synawdan geçirem desen yalan söýgüň aýan morka. Üýt köşük imarat gurupsyň. Sözüm ýok. Sen eliň hünärine göwnüm ýetdi. Inni sen maňa öz söýgüňem suud et. Men öz söýgümi suud etmek üçin näme etmeli?
Guron şu imaratın üstünden ödüňi aşağı okla. Näme? Näme düşünmedin Seyit? Bar. Bir yanım kumanlar, bir yanım ayan. Pana aklım yeter, baka yetmez ağam. Bakynyň panynyň sultany Allah'ım, seyir alnymdan nämälimlik berdesin. Dünya sygar, älim sygar serne. Sen sığmarsyň dünya felsefelerine. Barma barmy arşda jelis sırna, oğsor sarıp münähmeseň barka sen. Şahyz Törebeg hanım. Adamlaryň aýtmagyna görä, teýdusso jan berilmän eziýet çekip ýatyrmyşyň. Barıp sorak gaýsaňyz gowy bolardy gyzym. Sen beýdä ýersiň öýtmedim Seyit. Menini senki, men senki ýaly aramyga gurdurar. Olaň ikisem bir meňdeş bolup. İkisem hükman ýanma ýannarar. Her gezek ýerden günnogunda sen muran aramyga ýakyň. Maňa saýa bolar. İkinniň men murduran aramyga ýakym saňa saýa bolar. Bu yalançyda akwal bizi birikdirmedi. O yerde, son dünýäde men saňa garaşaryn. Men saňa garaşaryn şahyzy.